Emmelere salam. Gelin biz bugün şular ýaly marojna ýaly tagamly gatty süýji, gatty gowy kremlaň biri bolan prenses krem diýilýän kremin ýasalyň. Ýa-da bolmasa başgaça ady bilen italyanski krem ýasalyň. Siz bu kremi itlenlik ýerlerde ulanyp bilersiňiz. Näme görşüňiz ýaly hem sudurny saklaýa, hem tagamy süýji, hem akça gowy kremlaň biri bolýar. Itlenlik miwel tortda ulanyp bilersiňiz. Ya bolmasa eklerdir, profiterollar, şolar ýalyk zatlaň içini doldurmak üçin ulanyp bilersiňiz. Ýani freze tort ýalyk bul kremli tortlarda, zatlarda da arkaýyn ulanyp bilersiňiz. Sebäbi känbir ýagly kremler ýaly mädäňe degip duranyk. Ýöne özüm hem sudurny saklaýan, hem etil marojnaň tagam gelýän ýaly gatty süýji, gatty gowy kremlaň biri bolýar. Ya bolmasa da ýöne sada biskvit edip şonuň arasyna çalsaňyz gatty gowy tortlaň biri bolar. Gelin biz şol marojna tagamly prenses kremini ýasap başlaýyn. Bize kremimiz üçin gerek zatlarymyz 200 gram slivka, 200 gram süt, 100 gram meske, vanilin, 300 gram ak şokolad gerek, 3 tane ýumurtanyň sarysy gerek. Ýene de 200 gram slivkany iň soňuna goşmak üçin daşyndan aýratyn gerek. Gelin onu kremini ýasap başlaýyn. Slivkamyzyň üstüne süýdümizi goşýar, emme meskemizi goşýarsa, otda gowa diýip gyzdyrýar. Gowja gyzgyn bolýança gyzdyrýar. Otda peteci otda goý. Nätijeli slivkamyz gowy gyzdy, gowy meskedat eredin, buň üstüne ýumurtkamyzyň sarysyny goşýar, hem vanilini goşýarsa, ýumurtkamyzyň sarysyna gowja edip garýar, şol içinde tokka bolmady ýaly. Ondan ýene de peteci otda goýýarsa bir 5 minut, 3 minut ýaly biraz gaýnatyp goýuldy, şol ýumurtkaň sarysy pişer ýaly. Indi gönem şo gyzgynlygyna da otdan düşürýärse, ak şokoladymy goşýar. Indi bunam gowja edip garşdyrýarsa, indi bunu bir şuňurajyk bir gaba alyp barar, blender bilen gowa diýip garýar, bulaýar. Kremimiň gowy bolmagynyň iň esasy mühim ýerleriniň biri şu taýda şokolad bilen tüýtler gowy garşmaly. Şoň üçin blenderda 10 minut, 15 minut gowa diýip garýar. Eger blenderiňiz gyssa, arasyna biraz durup sowadyp, ýene täzeden garyp 10-15 minut gowy alışýança bulaýar, garýar. Ýene de gowy garandydan soň buň agdyna paketçik ýapýarsa, bir günler halajynlykda goýýar. Şoň üçin torta ýasap başlamaka kremimiň şu taýsyny öňünden bir gün öňünden etip goýsaňyz hasam gowy bolar. Sebäbi şol şokolad birazajyk bir bilen alışyp bir öz durkuna gelmeli. Şoň üçin bir gün öňünden ýasap goýmaly bolýar şu taýsyny kremiň. Ine men kremiň üstünden bir gün geçdi, näçe etip ellak görün gataşýar, şonu öz durkuna gelişenler. Dedem şolar ýaly iň adyndan bolmanyna 12 saat geçirmeliler kremin üstünden. Ondan bunu yine başka gaba aliyatını mikserde bulaýar, gowja edip bulap çişirýär bunu. Mikserde buladığımızca gardığımızca öz-özünden köpölüp çişip ağarıp gowy gatyja krem bolar. Çünki näçe buladığımızca goýular öz-özünden. Bize gatyja krem gerek bolsa daşyna zatna çalmak üçin ulanjak bolsaňyz ine şuny ulanyp bilersiňiz. Ýöne üstüne ýene şular ýaly 30%li sowuk slivka goşup onam ýene de täzeden garyp köpöldüp, garyp çişirip köpölýänçe garaşsaňyz ol hasam gowy, hasam marojna ýaly bir tagamly gatty gowy krem bolýar. Ne kremi taýýar bolýar, görüňiz şular ýaly gowy goýja krem bolýar. Men bu wagt widiýany biraz kesip etdim, bir taklap durmady ýaly ýöne şular ýaly gosgoý bolup bir goýulyp ine sudurny saklaýan bir şekilne şeýdip qakamyzda da bir akyp durmaýan gowy krem bolýança mikserde köpüräjik garyp bulaň. Şonu eliňizde gowy marojna ýaly krem geler. Ine biziň kremimiz eýäm taýýar boldy. Görüň, heme ýasamasy juda gynal, heme üstüne de tagam gowy kremlaň biri bolýar. Dedem hökman ýasanyp görüň diýip maslahat berýän. Ökünmersiňiz. Eger de widiýam göwnüňizden turan bolsa, halan bolsaňyz onu
like koymagy hemem agda bolmagy unutmaň. Tizem ýatansaňyz şowdy bolsun, noş bolsun.